Bolsa bir ýigit bigaýrat. Bahyl baýlar bermez bermez haýrat. Biimanlar tapmaz jennet, mertlige işi bolmasa. Sorup otyr gara zemin. Hemme mömin bu gün gamgyn. Hem öwlat şirin, hem jan şirin, nätsin gözýaşy bolmasa. Aziz dostlar! Janam şirin zat, öwladam şirin zat. Mana Mowlawy saýyp hemmelerini aýdyp ötdi bizleriň bir muň aýdany bir Mowlawy saýybyň bir agyz aýdany. Hanlar rabat bolsun. Bizleriň ittipaklygymyz, ittihatlygymyz bolmasa, bizleriň elimizden iş gelmeýär. Indi muny göwne getirmäň, Halaýzardan Kadyr Pälwan diklenip gelip bizleriň öňümize düşer diýip, ýa Kelderden Sary Jepbar diklenip geler diýip, ýa Tokaýdan Ahmet Pälwan geler diýip, ýa Syýagyrtdan Abdylla Hyryadar geler diýip, ýa Nençgeden Möwlam Nençkow ýerinden turar diýip, o zatlar ýok, ýa Garkyndan Gurban Hekge turar diýip, ýa Şybyrgandan Aşyr Pälwan turar diýip, ýa Aksyzdan Ahmet Pälwan turar diýip. Ýa Anhoýdan Ojar Pälwan turar diýip, ýa Molla Osman turar diýip, ol adamlar indi ýok. Mana bar bolup oturyşymyz şul. Şunuň içinden nirde adama küşt ýetmäne, pitdikleseň ýykyljak adam öňe salyp düşüresek adam bolar. Şoň yzynda dursak, adam bolar. Bu ýerde bir gep aýdyp, o haýmadan daşary çykansoň bir gep aýtsaňyz adam bolmaz. Ittipak bolmasaňyz aldyrsyňyz, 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 içi gandan doldyrsyňyz. Nirde bolsaňyz şonda boluň, bir wagt türkmeniň kellesi agrysa, Katagandaky Marçak, Marçakdaky weli içýär zatly şorbany. Mazara. Bir adam kellesi agrypdyr diýse. Ýo bu gün eşek eýleýän hileleseň turan ýok merdim. Böýtmeli däl. Her rakam ýaşulyň gepine-de gulak salman, her rakam ýaş kişiň gepine-de. Bir ýaşuly bolar, öz kisesiniň gamynda bolar, seň gamyňda däl. Ýanyňda lekin gypjak bolar, goltugyňdan girer. Ondan ýaşulam bolmaz. Ol kisäniň gamyndaky o ýaşula ýaşuly diýmez. Bir ýaş kişi bolar, mana men hemme işi bitirjek diýer, ýanyňda öwner. Lekin üstünden iş gelse sowular. Ol bitiribem bilmez. Türkmenlere ozalterin ýaşuly gerek, yzyndan ýaş kiçi. Durmana-da adam gerek, urmana-da adam gerek, ýalbarmana-da adam gerek, huzur etmäne-de adam gerek, her haýsynyň adamy bar. Bir adam huzuram edibilmeýär, bir adam urubam bilmeýär, köpräk adam durubam bilmeýär. Her haýsynyň adamyny tapsaň şu jaý-bu-jaý durur. Indi mundan bu taýy sada bizlere Huda bir ittifaklyk bersin, bir itaatlyk bersin. Bela beterini Allanyň özi saýlap seçsin. Huda Taala şujagaz oglanyň hormaty üçin, şujagaz oglunyň hatyry üçin Allah Taala her näçe enesiniň, atasynyň gözüniň ýaşy üçin, şu merdimiň yhlas edip jem bolup aglap oturany üçin Allah Taala muny zalymlaryň çeňňinden azat etsin. Zalymlara-da Huda towfyk bersin. Eger 72 damarynda bir damarynda mertligem bolsa şuny goýbersin. 72 damar bar bolsa bir damarynda mertligem bolsa şuny goýbersin. Nare tekbir! Allahu ekber! Nare tekbir! Allahu ekber! Nare tekbir! Allahu ekber! Dünýäde men juwan diýip bir agyz gepleýän bolsa ömrüniň bedelinde mam juwan etsin diýen bolsa şuny goýbersin. Şu juwanlygynyň hatyry üçin. Musurmanlygynyň hatyry üçin, enesi atasy bardyr olaryň hatyry üçin, özüniň bala.